Salam qadirli illəşlər. Şu gün biz sizə petisiyanın nəmədiyini düşünürməkçi bolar. Bizim birinci sorağımız, petisiya nəmə və niyədən gelib çıxan düşüncə və o nə xil usulla görə bilər? Salam illəşlər. Men bu sorulara cevap vermek bilen petisiyanın nämelerini düşünürmek isleýän. Petisiya demek hak demektir. İngiliz parlamenti tarapından düzülüp 1628-nji ýylda İngiliz padşasy bolan Karl I hödürlenen haktır. Ýagny bu 17-nji asyrdan gelýän öz hakyny ýazyp üstü bilen bir näçe gollaryň tasdiklamasy bilen belli bir zadyň hökümetden hukuga laýyklykda talap edilmelidir. Bugünkü petisiya öz formatyny ýagny ozalky nuskasyny üýtgedip inni elektronik online usula geçdi. Inni petisiya üçin gapy aýlanmak gerek däl we gol ýygnamak gerek däl. Hemme zat internetin üstü bilen edilýär. Hemme zat bir döredilen online sahypada ýerine ýetirilip bilinär. Petisiya näme düşünjeri we onuň maksady näme? Milletin sesini halkara guramalarına kanuny ýagdaýda ýetirmek üçin we olaryň komissiýa düzüp ýurdun içindäki bir kanunçylyklary kanuny ýagdaýda çözmek üçin we degerli kanun çärelerini görmek üçindir. Petisiýanyň Türkmenistana möhümliginiň aýdyň nuskasy bolup halkara guramalarnyň Türkmenistanyň içeri işlerine diňe halkyň ruhsaty ýagny petisiýasy arkaly goşulyp bilerler. Halktan ses çıkmasa halkara guramalarnyň bizim içeri işlemide goşulmagy haklary ýokdur. Olar hemme zatdan habarly, emma olar halktan ruhsat alanok. Halktan ruhsat gelen güni olaryň içeri işlemede goşulyp degerli kömegi bermäge mümkinçiligi döreýär. Petisiya üçin her bir raýat näme etmeli? Munuň üçin her bir raýat hökmany ýagdaýda e-mail adresini açyk goýmaly. Egerde kimde bolmasa şonu döretmeli. Egerde adamlar Türkmenistanyň içindäki howsarlarynyň adyna ses vermek isleseler, olar howsarlarynyň ruhsaty bilen olaryň e-mailini petisiýa sahypasyna salyp bilerler. Egerde adamlar atlaryny dogry ýazmaga çekinseler, onu olar adyny dogry däl ýa-da üýtgedilen görnüşde ýazyp bilerler. Hemme zatlar, hemme informasiýa gidilýän usulla bolýar. Türkmenistanyň petisiýasyna başga döwletleriň raýatlary gatnaşyp bilermi? Hawa. Egerde adam Türkmenistanda doglan bolsa, onu ol häzirki statusyna garamazdan sesini bermäge hak bardyr. Sebäbi adam haýsy ýurdun pasportyny alanam bolsa, ol pasportda doglan ýeri Türkmenistan diýip görkezlenir. Olam şol adama Türkmenistanyň raýatlyk hukugyny berýär. Köp sag bolan beren informasiýaňyz üçin illäşlerimize başga da soraglar ýere çykan bolsa, kommentariýalar arkaly soraglaryňyzy berseler, biz ýene-de bir sorag jogap gepleşeýän taýýarlardyk. Köp sag bolun. Inneki getleşiklere çenni biz sizin kommentariýalarda soraglaryňyza garaşýar adamlar. Sagaman oturuň. Sag bolun.